Yurdumda gelip oşan nöbetdäki täze boýnyk uçary özüniň ilkinji halkara uçuşyny amalga aşyrdy. Bu ilkinji uçuşyň Birleşen Arap Emirlikläriniň paýtagty Abu Dhabi şäherine amalga aşyrmagy Türkmenistanyň halkara howa gatnawlarynyň sanynyň artýanyny alamatlanýar. Paýtagtymyň halkara howa menziline gelip oşan nöbetdäki täze boýnyk uçarynyň şol güniň özünde ilkinji uçuşyny amalga aşyrmagy meýilleşdirilen howa gemisine minen ýolagçylary özlerini bagtly insanlar hasaplaýarlar. Çünki bu gatnaw özüniň ilkinjiligi hemde täze uçaryň gelip oşan desine ulanylşa goýbermek bilen taryhy häýeti eýe bolup tapawdynýar. Yeri gelene belläp geçdi gahrmanlar hydamydan bu dostluk hemde hyzmatdaş ýurdu. Iş taparnyň başyna geçiren gepleşikleň dowamında da halkary howa ýollarynyň ýygydarly üstünligini ünit çekilip, ozal hereket edýän Aşgabat, Dubai urbunşy gatnawlaryň üstünlikli ýoly bolany belenildi. Yurdumda gelip oşan nöbetdäki täze uçaryň bolsa täze ugur Aşgabat, Abu Dhabi urbunşy ilkinji gatnawyny amalga aşyryljakdygyny taldy. Munyň öde döwür taragatnaşyklarynyň täze derejä çykýanyna şaýatlyk edýär. Aşgabatdan Abu Dhabi şäherine ilkinji ýolagçy howa gatnawyny amalga aşyran türkmen laçyny şekillendirilen täze uçaryň bu uçuşynyň öz boşly many-mazmuny özünde jemleýäni tanmak gerek. Şerehime täze uçaryň bu halkara uçuşyny Türkmenistanyň dünýäniň ösen ýurtlaryna gatnaşyklaryny hasam ýakynlaşdyrmak urnaky anyk ädimler hökmüne garap bolýar. Bu urda ýurdumyzda gahrman arkadamyň saýasynda hemde arkadagly gahrman serdarmyň ýol başlygynda häzirçenli giň girmli işler amalga aşyryldy.